Salam doğanlar, hemmeleriniz bugünkü yayınlarımıza hoş geldinizler. Bu hafta sizlerle yüz yüze görüşmek arzumuz vardı. Ama hava şartları sebebi ve köp doğanların hastalığı sebebi, yığınakta köp çağıların yaramanlığı sebeple bizler hem öz oğlumuz Daniel için bu havada dışarı çıkmak hakikaten korkamız. Ve bu sebeple hem yayınlarımızı yine belki bir iki haftalik ertelemek zorunda kaldık. Nesip olsa, Huday mümkinçilik berse, indiki haftalarda bilelikde yığınakçayımızda toplanmağa Huday mümkinçilik berer. Emma beyle olsa da bizler yine de sizlerle online arkalı, YouTube arkalı görüşmemizi, toplanmamızı devam edemiz doğanlar. Hudaya bu beren vakti için hem minnettarlık bildiremiz. Ve sizlerle doğanlar bugün Hudayın mukaddes ruhunu gamgyn etmek barada ya da onu nähili hoşnut edip bilemiz. O barada gurrun etmek islemän ve bu barada paylaşmak islemän doğanlar sizlerle. Huday bizler üç birlikde inanamız doğanlar. Yani ol Ata Huday, Oğul Huday ve mukaddes ruh. Üçüsü hem ayrı bir şahsiyet, biri bilen deň bir derecedeki güce eýe olan. Köpler olar ayrı diýip düşünseler hem bizler olary deň derecede göremiz. Ve Ata Hudaýyň buyrugunu oğul yerine ýetirýän bolsa, mukaddes ruh hem onu yerine ýetirmäge güç berýär diýip öwrenemiz doğanlar. Mukaddes ruh bu Hudaýyň bizleriň içimizde ýaşaýan bir parçası, bir bölegi ve bu bizlere Hudaýyň hyýaly pikirlenmäge, Hudaýyň hyýaly söz sözlemäge ya da Hudaýa meňzeş bir şekilde hereket etmäge ve işleri etmäge bu bizlere hemişe kömek ededi. Emma bizler bu yakınımızdaky olan, ýagny içimizde bizlerle bile ýaşaýan mukaddes ruhu hemişe hoşnut edip ýaşamyzmy? Ya da onun göwnüne deyip ýaşamyzmy? Sizler Hudaýyň mukaddes ruhunu hoşnut etmek üçin nämeler edesler doğanlar? Bu soraga belki hazır eger zalda oturan bolsak her kimden bir jogap eşitse bolardy. Ýöne bugün online olanlar üçin bu jogaplary özleriňize berip bilesler doğanlar. Ýa-da bu soraglary özleriniz arada pikirlenip bilesler. İman ýaşaýşymda men Hudaýyň mukaddes ruhunu gamgyn edip ýaşaýanmy? Ya da onu hoşnut edip ýaşaýanmy? Köplenç bu soraga her kim her türlü jogap beredi. Ve köplenç soranda bu soraga şunday jogap berediler. Men eger köprak doga etsem, onda Hudaýyň göwnünden turaman. Men köprak Hudaýyň sözüni okasam, onu hoşnut edip ýaşaman. Bular hem doğru bir zat. Emma gelin bugün Hudaýyň sözü bu barada näme aýdady? Onu dolu bilelikde öwreneli doğanlar. Gamgyn etmek den söz Türkmençede yazılan ya da Türkçesinde kederlendirmek diýiledi. Bu ayetlarda ulunan sözler. Gamgyn etmek diýmek näme doğanlar? Bizler nähili ýagdaýlarda gamgyn olamyz? Özümüz eger düşünsek, bizlere yakın olsun, uzak olsun. Bir adam göwnümüze değse, onda bizler hemişe gamgyn olamyz. Ya da bizler üzediren bir zat, bizlerin kaharımızı getirediren bir zatlar olsa, bizler gamgyn olup ýaşaýmyz. Ya da başka şeyden de öz islegimize göre bir zat olmasa hem bizler gamgyn olup ýörümiz. Ve Hudaýyň mukaddes ruhu bu bizlerin içimizde, bizlerin yanımızda. Ve ol bizlerle bilelikde ýaşaýan bir şahsiyet. Bizler öz yakınımızdaklara nähili gatnaşyk saklamyz. Bugün men Dilfuza ve oğlum Daniel'le bir öýde ýaşamam. Men olaryň gamgyn bolmagyna ya da şadyan bolmagyna sebäp bolup bilemän. Meniň olara olan gatnaşygym olary şad edip biledi ya da olary gamgyn edip biledi. Meniň gatnaşygym hawa daşardan başga zatlar hem onu olary üzüp biledi ya da şatlandyryp biledi. Emma mukaddes ruh bilen bizlerin katnaşığımız şahsi olan soň, birimizi köp yakından etkilimiz onlar. Ve sizler hem bunu fark ededirsizler. Sizlere has yakın olan biri, sizler için bir zat aýtsa ya da bir zatı yanlış etse, sizler sırazı üzüledirsizler. Çünkü o yakın adam. Uzakdaki bir zat ise belki köp hem göwnüň alıp durmazsan ya da o barada köp pikirlenip oturmazsan, emma yakınındakynyň sözü ya da yakınındakynyň edediren hareketleri sana tesir edip biledi. Ve
mukaddes ruhun bizerlendigine aýtdyk. Bu arada doganlar Yuhanna 14-nji bab 16-18-de İsa şunday diýdi. Özü göge alınmanka. Men atama yalvararım dedi. Ol size hemişe sizin bilen boljak başka bir himayetçi. Yani hakikat ruhunu berer. Dünya onu kabul edip bilmez. Sebäbi dünya onu ne görýär, ne de tanayar. Ýöne siz onu tanayarsınız. Sebäbi ol sizin araňyzda ýaşap, içiňizde bolar. Men sizi yetim goýmaryn, ýene ýanyňyza gaýdyp gelerin. Okuwçylar soran wagtynda muny İsa şeýleräk diýip jogap beredi. Ýagny men sizlere hemişe ýanlaryňyzda boljak bir himayetçi ruhunu atamdan sorap alyp beremen diýdi. Emma şu tarapy var. Muny hemme kim kabul edip bilmedi. Dünya onu kabul edip bilmedi. Çünkü dünya onu tanamady. Emma sizler dedi onu tanyslar dedi. Ve ol sizin araňyzda, içiňizde bolar. Ve başdaki ayetde aýdyşdyk 16-njy ayetde. Hemişe sizin bilen bolar dedi. Bir gün bolup ertesi güni gidip ya da gündüz olup gece ayrılıp onda yemezdi onlar. Gecedir gündüzdür. Her bir wagt bizerlen bile boladı bu ruh. Ve bizlerin onun katnaşığımız kanday boladı doganlar. Men siz yetim koyunman dedi İsa. Bugün belki bizler fiziki gözlerimizle İsa'nı görüp bilmesek hem içimizde bizler mukaddes ruhun bizlerle edediren zadyny duyup yaşamalımız doganlar. Ya bolmasayam, eger 1. Korintoslar 3. bab 16-njy aýda seretsek hem o ýerde muny Resul Paulus ýene bizlere bir gezek ýatlardady. Yani o yerdeki ýyňna gaýdady bu sözü de. Siz özüňiziň Hudaýyň ibadathanasydığınızı, araňyzda Hudaýyň ruhunyň ýaşaýandygyny bilmeýärsiňizmi diýip sorady. Ýagny bizler her birimiz bir ibadathana ve ibadathananyň içinde hem Hudaýyň huzuru, Hudaýyň ruhu bolmalydyr. Bu könäkde biz bilemiz bir ibadathana vardı. O ýerde mukaddes otagynda Hudaýyň ruhu vardı. Bugün şol ibadathana bizlerin her birimiz. Bugün bizler Hudaýyň bir bölegi, ibadathanasının bir bölegi, ýagny ýyňnagyň bir bölegi türkmen dilinde aýdamyzda. Ve bizlerin her birimizin içimizde mukaddes ruh bar doganlar. Ve o diri olan bir zat, o şahsiyet, o gatnaşyk isleyen bir zat doganlar. Bugün ona olan gatnaşygymyz arkaly onu şat edip ýaşamyzmy ya da gamgyn edip ýaşamyz? Häzir bu soralara jogaplayymyz doganlar. Bu arada Efesler kitabı 4. babdan okuyumuz. Bugünkü esası ayetimiz Efesler 4. bab 30. ayet. Ýöne ondan öň bizler gelinler başı nämeden başladı? 17. ayetden bir okap başladı. O ýerde kontekste göre bu söze nereden geldi? Çünkü mukaddes ruhu gamgyn etmeň diýip 30. ayetde aýdyldy 4. babın Efesler kitabında. Şonun üçün 17. ayetten biraz yatlap geçelim. Karanlar näme diýdi? Şonun üçün Rabbin adından size şunu buyurýarym. Mundan beýlek keseki milletler ýaly boş düşünjeler bilen ýaşamaň, olaryň aň düşünjesini garankylyk gaplady, nadan we doň ýürek bolandyklary üçin olar Hudaýyň beren durmuşyndan mahrum boldular. Olar ar namus duýgusyny bütünle ýitirip doymaz dolmaz boldular. Her hil haramlyk edip azgynçylyga yüz urdular diýer. Doganlar keseki milletler ya da bu ýerde aýdylyşy ýaly o özge milletler ýaly boş düşünjelere eýermen diýdi. Geçmişde İsa Mesih'e iman etmek her birimiz hem Hudaýyň halkyna değişli däldik. Biz hem bir keseki milletler ýaly Hudaýyň halkyna değişli bolmadyk milletler ýaly ýaşadyk. Günäler içinde. Şol bir sanda aňymyz, düşünjemiz hem olar ýaldy. Dünýäniň aň düşünjesi nähili? Hemişe men merkezde, men senterda, hemme zat maňa bolsun, meniň üçin edilsin, bu pikirlerle, bu düşünjelerle doluty. Ya da diňe men beýgeleýin diýen ýaly. Indi o düşünjeler bolmaly däldi onlar bizlerin her birimizde. Indi o düşünjeler bilen ýaşamaň diýdi. Çünkü indi biz Hudaýyň halky täze düşünje eýe bolmaly. Daha doğrusunu aýtsak, Hudaýyň kıyalı düşünjelere ve pikirlere eýe bolmaly.
Çünkü Hudaý bizi özüne benzetmek isleýär. Onun kıyalı mukaddes olmamızı isleýär. Köp yerde mukaddes kitapda aýtdy. Men mukaddes olanım için siz hem mukaddes olun diye. Çünkü Rabbimiz Hudaý mukaddesdir diye. Biz hem eğer mukaddes olacak olsak, onda pikirlerimizde täzelenmeli ya da düşüncelerimizde täzelenmeli. Onlar diye ar namus duygusunu bütünleyi yitirip doymaz dolmaz oldular. Her hil haramlık edip azgınçılığa yüzürdüler. Emma siz Mesih barada öğreneningizde beýle zatları öğrenen dälsiňiz. Hakykatdan hem Mesih barada bizler beýle zatları hiç öğrendikmi? Mesih doymaz dolmazdymy? Ya ar namussuzdymy? Ýok, o munda emesdi. Eger bizler hem Hudaýyň izine ýerediren bolsak, Mesihiň izinden gidýän şagirtleri bolsak, onda bular hem bizde bolmaly däl. Bu zatlardan biz indi saplanmaly. Çünkü bu günäli ýaşaýyşymyzdaky izine ýeren zatlarymız. Indi biz başga bir ýoldan gitýäs. Hudaýyň izine ýeren ýoldan. Mesihde biz bu zatlary öwrenmedik. Siz 21-nji aýatda aýtdy. İsa'nın sözlerini eşidensiňiz ve onun hakykatyna esaslanyp tälim alansyňyz. Öň öwredilişi ýaly, öňkü durmuşuňuzy yalançy höweslerle ýoldan çykaran köne ýaradylşyňyzy çykaryp taşlan. Diýmek, içimizdäki köne olan zatlar, köne ýaşaýyşymyzy indi çykaryp taşlamaly. Ýaşaýyş olanda köne häsiýetleri, öňkü priwiçkalary, öňkü endig eden zatlarymyzy indi çykaryp taşlamaly. Öňkü boş pikirleriň izinden gitmeli däl. Olaryň izine eýermeli däl. Indi olaryň hemmesini çykaryp taşlan diýdi. Eger bir zat çykaryp taşlasak, znaç bir boşluk var. Ol ýeri başga bir zat bilen hem doldurmaly boşlugy. Hukman 23-nji aýat olsa şeýle diýer. Muňa derek oý pikiriňizde we garaýşyňyzda täzelenin, hakyky dogruluk we mukaddeslik bilen Hudaýyň keşfinde yaradylan täze yaradylışa beslenin diýdi. Könesini taşlap täzesi bilen beslenmeli. Ýagny geyinmeli. Ýa-da täzesi bilen dolmaly biz. Täzesi bolsa nämede? Täze etmeli işlerimiz ine bu yerden aýdylady onlar. Efesler 4-nji babdan 25-nji aýatdan okumuz. Indi yalan sözlemäňde her biriňiz öz ýakynyňyza hakykaty aýdyn. Indi yalan sözlemäňde her biriňiz öz ýakynyňyza hakykaty aýdyn. Çünki bizim hemmemiz bir bedeniň agzalarydyrys. Bu aýdylýan zatlar da onlar ýyňnaga aýdyldy. Çünki ýyňnagyň içinde bir agzalalyk bardy. Ve agzalalygy çözmäge getirmek üçin, ya da bir netije çykarmak üçin, agza birliğe getirmek üçin, köne höwesleriň izinden gitme, indi täzesini beslenin diýdi. Täzesinde olsa nämeler var? Indi yalan sözlemäň diýdi. Yalan sözlemek bu yanlış bir zat. Bu köne tebigat. Biri-biriňize hemişe hakykaty aýdyn diýdi. Çünki bizim hemmemiz bir bedeniň agzalarydyrs. Beden näme onlar? Bizler mukaddes kitapda okumuz. Eğer real ikisi birleşip bir ten oldu diye olar bir beden oldular. Ýyňnak hem şonuň ýaly hemmesi birleşip bir agza oldular. Bir beden olduk her birimiz. Her bir agza beýleki bir agzany ret edip bilmeýär. Elimde bir kesik bar olsa, bunu kelleme yok, mende kesik yok diye aldap bolmaýar, çünkü gözlerim görýär onda kesigi ya da yarany. Indi beden üçin diye, bedeniň ýakşylygy üçin her birimiz bir-birimize yalan sözlemän, dogruýuny aýtmaly bolýas. Ve iznaýdy. Gaharlanyp günah etme. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. Gahar bu köplenç. Bizlerin günah elten zatlaryň birincisi şu. Ağzımızdan çıkan sözlere ya da edýän hareketlerimize gaharymyz sebäp bolýar. Bizler bunu köplenç bir bahana ýaly hem görýäs. Men gaharma aýdypdyryn, gaharma edipdyryn. Şo wagt gaharladym. Gahar bu bizde bolmaly däl. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn diye. Hawa bolýanam bolsa, onda o şo gün biterýänçe, şo gün gutarýança, hem gahar hem bitmeli. O hem kutarmalı. Onun üstüne şu gün ýaşmaly da bu ertenki güne geçmeli däl diýeni.
Şonun üçin gaharlanyp günah etmäň diýdi. Gahar köp günähleriňizden başlangyjy bolýar. Eger gaharlansak, biz paýyş sözler aýdyp bilýäs, bu hem günah. Biz gaharlansak, uruş edip bilýäs, bu günah. Ýa-da gaharlanyp köp zatlar edip bolýar. Emma gahar bilen biriniň göwnüne degip, biriniň janyny agratmaga gerek ýok. Bu gaharyň üstüne gün ýaşmasyn diýip bu ýerde duýdurýar Resul Paulus. Efesdäki ýeňnaga. İblise orun bermäň. 27-nji aýat. Ýa-ni aýtdyk, bir boşluk var ve bu boşluğu doldurmaly dedi. Täze yaradylış bilen beslenin. Täze yaradylışy biz mukaddes ruh bilen doldurýas dedik. Yani mukaddes ruh bizim içimize ornaşýar dedik. Bu orun, bu yer, bu iblis üçün bir yerleşecek yer bolmaly däldi onlar. İblisin şeytan eger munda orun alsa, onda hemme zat yıkıma gidip başlar. Hemme zat ters olup başlar. Bu yerde yüreğinizde eger iblise, içinizde iblise orun verseniz, onda hemme zatı ya ervet olar. Şonun için iblise däldi, Hudaýyň mukaddes ruhuna orun berin. O işlesin sizin içinizde. İblise yer yok. Ya da berde kiraya yer yok iblise. Vaxtlayınca da olsa. O yerdeki yer Hudaýa eýe bolsun. Ogurluk eden indi ogurluk etmesin. Gaýtam öz elleri bilen zahmet çekip, mätäje paýlama azady olar ýaly peýdaly iş etsin. Ogurluk doğanlar bu köplenç elin bilen o başka birine değişli olan zadyny almak däl. Bu İsa'nın bize öğretişi ýaly bizim bilişimize göre ogurluk eýen başka birine değişli olan zada seni göz kızdırsan, şu meninki olsun deyip höwes etsen hem bu eýem ogurluk ýaly. Çünkü sen başka birinin zadyny höwes edýän. Indi beýle zat olmasın. Gaýtam öz elleri bilen zahmet çekip mätäje paýlama zada olar ýaly peýdaly iş etsin. Doğanlar şu zady hemmek men bilýändir. Eger bir yerden bir zat ogurlasan, bu seninki däl olsa, özüň üçin ulananda hem bunu gizlä ulanasan. Çünkü hemmekime görkezip bilmisen. Ol senin özüne değişli zat emas. Mektep wagtynda köplenç okuwçylar bir-birinden prasto bir iň baha degmeýän ruçka ogurlasalar hem soň şonu şu klasyň içinde hemmekimiň içinde ulanyp ýazyp bilmediler. Ya da birinden gelip iki ruçkan var mı diyen vaktinde hova bar ine bunu ulan deyip berip bilmediler. Aslında şu bir manada alınyan ruçka hem mekmem alıp bile yöne şu son görüp ey bu meninke de izin davası olmasın diye son gizlep yürüyor. Oğurluk edilen zat hem işe gizliyin bir yerlerde saklamalı oluyor. Emma Hudaýa aýtdy. Hudaýyň sözü bize aýtdy. Indi diye öz ellerle zahmet çekip mätäje paýlama azady olar ýaly peýdaly iş etsin. Bugün her birimiz eger işlesek, doğru bir şekilde kazanç kazansak, onda diňe bir özümüz üçün däl, eýen başkalar üçün hem peýdaly bir işler etmeye başlamaly bolýas. Ve bu eger içimizde mukaddes ruha orun versek, bu zatlar edip bolýar. Ve bu zatlar yine 29-njy aýatda şeýle diýär. Ağzınızdan hiç kaçan yaramaz söz çıkmasın. Gaýtam dinleyenlerin mätäçliklerine göre gerekli sözleri sözler. Oları ruhlandırın. Şonda sözleriniz olara peyda getirer. Ağzımızdan her bir çıkan söz, bu mukaddes kitapta İsa'nın hem sözleri şeýle diýär. Ağızdan çıkan söz, bu adam murdar edýändir diye. Çünkü ağızdan giren hiçbir adam murdar edýän däldir. Yani ağızdan çıkan her bir söz adamı günah eltýändir. Çünkü adam yürekte näme var olsa şonu sözleýändir. Eger adamın yüreğinde kirli zatlar bilen beslenen olsa, dolan olsa, ýagny mukaddes ruhun içi dolu bolman, iblisle dolu olan adam, onda iblisin aýtmak isleýän sözlerini orta çıkarıp başlar. Çünkü yürek kirli. Ve mukaddes ruhu eger gamgyn etmek islemesek doğanlar, çünkü az 30-njy aýda geçemiz. Ondan öňkü etmeli däl zatlarymız sereden. Hemişe hakykaty aýdyn diye. Ýagny biz yalan sözlemeli däl. İkinciden, gaharlanyp günah etmäň dedi. Ýagny gaharlanmak bu mukaddes ruhu gamgyn etýän zatlaryň biri. İblise orun bermäň.
Hudaýyň eýilecek ýerine iblisi alma. Ogurluk etmeň ýagny. Ogurluk etmesin diýip ýazylan. Ondan soň hem ağzınızdan hiç kaçan yaramaz söz çıkmasın. Häzirlikçe 5 saat bärde aýdylan bu ayetlarda 25'te yalan sözleme, gaharlanma, ogurluk etme, iblise orun verme ve ağzınızdan paýyş söz çıkmasın diye. Ondan soň eger izin dowam etsek näme diye etmeli zatlarınız hakykatı aydın diye. Çünkü hemmeňiz bir bedenin azalary ve gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. Gahar etsen hem o bir gün geçince hem ondan aňyry uzamasın. Eger hakykatdan sizde mukaddes ruh ýaşansy, iblise orun bermäň, terse ýa mukaddes ruha orun berin. Ona öňlük saýlawyny berin. Çünkü mukaddes ruh ýaşasyn içiňizde. Ogurluk etmek konusunda olsa zahmet çekin. Eger işleseňiz, dogry bir şekilde kazanç etseňiz hem mukaddes ruhun göňünden turup bolýar. Çünkü eger dogry bir hile edilen kazanç bilen siz beyleklere kömek edip bilýäňiz. Ýagny mätäşlere kömek et diye. Ve ağzınızdan gerekli sözleri sözläp olar ruhlandırın. Yani başkalarının mätäşliklerine göre söz sözlemeli. Dogry olan sözleri sözläp olar ruhlandırıp şonda sözleriniz olara peýda getirer diýdi. 5 saat sanaldy bärde doganlar. 5 saat etmeli däl we etmeli zatlarımız barada. Indi gelerim doganlar 30. aýada. Bizim bugünkü esasy degişli olan bizlere gerek olan aýada geleli. Bu başyndaky zatlar biz köne yaratılışımızı unutup täze yaratılışa beslenmelidik ve etmeli däl zatlarımız aýdyldy. Indi olsa 30. aýatdan şunu aýtdy. Hudaýyň mukaddes ruhuny gamgyn etme. İçimizde mukaddes ruhu ýaşayan olsa, mukaddes ruh bizde eger orun alan olsa doganlar, biz ýanky ýokardaky sanalan zatlary ederdikmi? Yalan sözlerdikmi? Ogurluk ederdikmi? İblise orun bererdikmi? Ya da ağzımızdan heme paýyş sözler çıkartmy? Yok. Eger o zatlar edýän bolsak, onda biz mukaddes ruhu gamgyn edýäs. Ve izinden şunda diye 30. ayet. Çünkü mukaddes ruh sizin Hudaýa değişlidiğinizin hem de gutuluş günü azat edilmeğinizin kepilnamasıdır. Yine bir kez okuyayım. Çünkü mukaddes ruh sizin Hudaýa değişlidiğinizin hem de gutuluş günü azat edilmeğinizin kepilnamasıdır. Doğanlar kepilnama diyen söze eğer üns versek, bu Rusyada spravka diyen ýaly ya da bizlerin umumy aýdanymyzda bir dokument ýaly. Hudaýa degişlidigimiz barada bizlerin dokument şu. Azatlygymyzyň, gutuluşumyzyň barlygy barada dokument bu. Bizler Türkmen halky olarak dokumentlara ýaman seresaply seredemiz. Eger şu pasportumuz olsa da şonun daşyna obloşkalar alıp, eger ulanmadyk wagtymyzda şu bizlerin öýde şkafta, şkafyň içinde paketde, paketin içinden özüniň addelini salmayan bir ýene kiçkine bir sumçkasy var. Şonun içine salıp ýygnap koýamyz. Ýanky hiç bir zat bolmasyn, zarar etmesin. Çünkü pasportum meniň Türkmenistanyň watandaşylygymy. O ýere gitmek islende onu ulanmalydygymy görkezýär. Hava başka ýurdun watandaşlary eger pasportny ýitira aýsa bar konsoloslugyňdan alyp biledi. Bizlerinkide bu problemalygyny hemmemizden bilemiz doganlar. Ve göklere degişlidigimiz barada doganlar. Bu bizler üçin bir dokument. Bu bizler üçin bir spravka. Hakykatdan bizlerde gutuluş bar, azatlygymyz barlygyny mukaddes ruh görkezedi. Hiç kim dokumentine bir hala su töküljek ya da yanjak bir ýere eltip koýmady. Hemişe mehkem edip korap saklydy. Gamgyn etmek diýmek bolsa, onu ýankytek ýanadron bir ýere böledron ýa bir çaganyň eline berip, "Mä ýyrtsaňam ýyrt ver, bu ni важно" diýip ýöreseň, bu gamgyn edeniň bolady. Ya da ýanky ýokarda sanap geçen zatlarymyz bilen ogurluk etseň, paýyş sözler aýtsaň, iblise orun berseň, eýýäm sen mukaddes ruha hiç hili bir hormatyň ýok. Onu gamgyn edip ýörendiň.
Ve 31-nji aýatda ýanky zatlary eýen bir ýere jemläp aýdady. Şo zatlary. Her hil öýke kine, gahar gazap, paýyş sözler aýtmak we töhmet aýtmak ýaly ýigrenji häsiýetler sizden daş bolsun diýdi. Öýke kine abida doganlar. Eger abidada ýaşaýan bolsaňyzlar, onda bagyşlamalysızlar. Çünkü 32-nji aýat şunday diýdi: "Biri biriňize mähirli we rehim şepaatly bolun. Hudaýyň sizi Mesih arkaly bagyşlaýşy ýaly siz hem biri biriňize bagyşlan. Bagyşlan. Bagyşlan." 32-nji aýatda onlar munyň soňuna getiredi. Mukaddes ruhu gamgyn etmek islemeseňizler, sizler bagyşlamaly. Başdaky sanan zatlarymyza eger ýene bir gezek ýatlasak, näme bardy? Öýke kine nerden dörildi onlar? Ýakup kitabynda bu pis höwesleringizden döreýändir diýdi. Başga bir ýerine eger ýaxşy görmeseňizler, biri-biriňize diýip aýdady. Mähirli we rehim şepaatly bolun diýdi 32-nji aýatda. Eger mähirli rehim şepaatly bolmasaň, sen oňa diýmek öýke kine saklaýsan, sen onu bagyşlap bilmisen. Senin üçin onun eden bir ýalňyşy senin ýüregiňde yara açan we sen o yarany unutmysan. Ýa-da ogurlamak konusuna aýdady. Ogurlamakda näme? Başga biri sana hiç zat etmesen bar zadyny ogurladyranlar bar. Ýöne eger sen onu söýediren bolsaň, onuň zadyna hiç el urmysan. Ýa-da agzyňdan çykadyran paýyş sözler. Nereden çykady bu zatlar emmese? Hatta bärde töhmet atmak ýaly ýigrenç häsiýetler dedi. Söýmedik biriň bolsaň, onda sen ona töhmet atyp bilesen. Bu zatlar sizlerden uzak bolsun diýdi. Çünkü eger bu zatlar bar bolsa, eýýam biziň içimizde mukaddes ruhu gamgyn edip ýaşaýmyz. Bizler eger ýakynlarymyza öýke kine saklasak, gahar gazap saklasak, ýa-da paýyş sözler aýtsak, töhmet atsak ýakynlarymyza. Bu ýyňnaň içinde bolan zat birde. Onu ýyňnak aýdýan zat, ýyňnaň içinde bir agzalalyk bardy. Ýyňnakda biri barada diýmek, gahar gazaply bolupdyrlar, bir-birine paýyş sözler hem aýdypdyrlar, ýa-da töhmet atypdyrlar. Yalan aýdandyrlar. Bu zatlar eger edip ýaşasaňyz da, onda mukaddes ruhu gamgyn edip ýaşaýanyňyz bolady. Bugün eçelli mukaddes ruhu gamgyn etmek barada predstavleniýalaryňyz näme doganlar? Köplenç biziň aýdyşymyz ýaly kitap okasaň, doga okasaň boldy, Hudaýy hoşnut etbersin. Hawa olar etsen hoşnut edesen, Hudaý bilen gatnaşa ýaxşy saklamaly. Emma eger bu zatlar hem edediren bolsaň, onda bizler mukaddes ruhu hoşnut edip ýaşarmyz. Bagyşlap bilmidiren bolsak. Köplenç adamlar eger birini bagyşlap bilmese, gije gündüz şol barada pikir edip, kellesinde bir diskussiýa döredip ýöridi. Şol adam bilen şu ýerde görüşdüm, oňa maňa bunu diýse, men oňa bu atwety beremen. Öz kellesiniň içinde söweş ýöredediler bu barada. Ve bu oňa huzur bermidi, pakoy bermidi. Mukaddes ruh onu özünün parahatlygy bilen doldurjak bolsa hem, eýýam kelläňdäki söweş muňa mümkinçilik bermidi. Ýanky 27-nji aýatda iblise orun bermäň diýeni şu. İblis söweşmek isleýdi, o baştan Hudaý bilen söweşdi. Yine de bu söweşi bizleriň içimizdäki, daş töweremizdäkiler bilen alyp barmak isleýdi. Bizler oňa orun bersek, mukaddes ruha barsan bir ýanda garaş diýsek, eýýam onuň gowalan ýerden çykaryp gowsak, onu gamgyn edip, soň bizleriň içimizde parahatçylyk bolmaýdy doganlar. Diň agzalalyk bolup gezedi. Efesleriň namda hyýaly. Emma bu ýerde aýdady ki, bu kepilnama, bu dokument kanday ýaxşy gorap saklamyza, hiç bir zat bolmasyn diýip. Çünkü bugün bir gün bir ýere barjak bolsak, dokumenti görkezmek bilen hemme iş amala aşady. Göklere barsak hem, Hudaýyň huzurunda dursak hem, bizleriň elimizde bir dokument bolmaly doganlar. O dokument näme bugün sizlerde? Eger mukaddes ruh bolsa, onda onu gamgyn etmän ýaşamaly doganlar.
gamgyň etmejek bolsak, bugün eger ýüregimizde öýke kine bar bolsa, gahar gazap, paýyş sözler aýdýan bolsak, ýa-da töhmet atýan bolsak, onda bu zatlar bizden daş olsun. 31-nji aýat aýtýar. Bu hereketler bizlerden uzakta dursun doganlar. Munun yerine olsa, bir-birinize mähirli ve rehim şepaatli bolun. Hudaýyň sizi Mesih arkaly bagyşlaýşy ýaly, siz hem biri-birinizi bagyşlan. Bagyşlamakda jemlenen. Öýke kine bar olsa unut bagyşla diýdi. Sen şoňa garşy mähirli bol. Gahar gazabyň bar olsa bagyşla. Çünki eger bagyşlap bilmeseň şu zatlar dowlady ýüregiňden. Eger bagyşlap bilmesek, onda Hudaý bizi nädip bagyşlasyn? Çünki bizler bilemiz Matta 6-njy babda İsa Mesih öz şägirtlerine dua etmeyi öwredende şu sözler aýdady. Bize yamanlyk edýänleri bagyşlaýşymyz ýaly sen hem bizim ýazyklarymyzy bagyşla diýip aýdady. Bize yamanlyk edýänleri bagyşlaýşymyz ýaly sen hem bizim ýazyklarymyzy bagyşla. Eger biz bagyşlaýan bolsak, Hudaý bizi bagyşlaýar. Eger biz bagyşlamasak, Hudaý bizi nädip bagyşlasyn? Bugün siz nähili dua edýäňiz oğanlar? Dualaryňyzda bu söz olan ýaňyzmy? Eger men bagyşlasam Hudaý sen şondan soň meni bagyşla diýip aýtýaňyzmy? Eger aýtmaýan bolsaňyz onda bu birazrak nito. Hudaýym diňe sen meni bagyşla, meni olar bagyşlajak emas. Ýok, olar meniň çiriz çür köp katdy göwnümedeydi. Sen Hudaýyňa düşünmisen hem seni aklam yetirip bilmisen, olar meniň nähili göwnüme degendigini. Emma Hudaý bizleriň bütün günahlarymyzy bagyşlady. O belli bir bölegini bagyşlap goýmady. O tutuşluğuna bagyşlady. Bizler köplenç parça-parçayan bagyşlaýmyz. Bu edenni unudaman, emma häli beýanklar bar. Men olary ýatda saklaýman diýemiz. Eger Hudaýyň sizleri dogly bagyşlaýşy ýaly bagyşlamak isleseňizler, onda bizler hem doglugyna unutmaly bolamiz doganlar. Ve Hudaý bagyşlan wagtynda Ýewreýler kitaby 8-nji bab 12-nji aýatda aýtdy. Men olaryň etmişlerini bagyşlaryn, indi günahlarını ýatlamaryn diýdi onlar. Bizleriň köplenç bagyşlaýşymyz hem şu. Bizler bagyşlaýmyz diýip aýdamyz. Indiki gezek ýene bir konflikt dörene çelli bagyşlaýmyz. Soň indiki gezek konflikt dören wagtynda ýadyň tammy sen maňa öňkü gezek hem şu zatlary aýdandyň, öňkü gezek hem şu zatlaryny ýödendiň. Ey sen ütkämisen, ya sen adam bolmysan. Sen şo öňkülügiň sen maňa bagyşladym diýip gelende hem zaşy sen häli şolaryny öňküleri hem ýatlap oturamyz. Emma ýok. Hudaý dedi men bagyşladym we indi ýatlanman diýip aýdady. Bugün bizler bagyşlajak bolsak, haýsy şekilde bagyşlaýmyz doganlar? Wagtlaýan bir şekildemi ýa-da Hudaýyň bagyşlaýşy ýaly soňuna çellimi? Eger bagyşlaman ýaşasak, Hudaýyň bir dokumenti var, kepilnamasy var, azatlygymyzy görkezediren, gutuluşymyzy görkezediren. Ondan mahrum bolup bilmegimiz mümkin. Hawa belki mahrum bolmazmyz. Emma görkezediren bilesler dokument täzeden almak, täzeden wastanawt etmek kanday kıyın. Köp ýene izinde bökmeli olamyz. Ýene täzeden serany Hudaýyň öňüne gelmeli olamyz. Ýene täzeden meni doldur diýip onuň öňüne toba bilen ýykylmaly olamyz. Bu gezek ýykılanmyzda hem ýene Hudaýym bagyşla diýip ýalvarmaly olamyz. İkinji bir tarapy doganlar şu. Hawa mukaddes ruhu gamgyn etmek islämiz. Dogry bir şekilde ýaşamak islämiz. Bagyşlamak islämiz. Emma mukaddes ruh eger bizlerde bar bolsa, bu bizlere nämeleri görkezet doganlar. Galatyalılar kitaby 5-nji bab 22-23-nji aýatlarda köpümiz bu aýatlary ýatdan bilemiz doganlar. Emma ýene bir gezek ýatlatmak isledim. O ýerde şunda aýdady. Mukaddes ruhyň miweleri bolsa şulardyr. Söýgü, şatlyk, parahatlyk, sabırlylyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk, özüne erk edip bilmeklik. Bu zatlara karşı çykan kanun ýokdur. Kanun ýokdur dedi. Çünkü onun öňünde bir kanun barada gürrüň edildi doganlar.
hoşnut edip yaşayan olsak, onun göwnünden turadıran işler edip yaşayan olsak, bizlerin durmuşumuzda yankı zatlar görünmeli doğanlar. Hemişe söýgü olmalı bir-birimize karşı. Şatlıklı olmalı bizler doğanlar. Parahatlık içinde. Her hili nähili ýagdaý bolsa hem sabırlyk bilen karaşadyran, mähribanlyk bilen bir-birimize ýüzlenediran, ýaxşylyk edip sadyk bir şekilde wepalylygymyz bolsa, yumşak bolsak doğanlar. Bu özüňe erk edip bilmeklik. Bular mukaddes ruhun miweleri doğanlar. Bu zatlar ortaya çıkady ve görnädi ýaşaýşymyzda. Bu zatlar olsa hiç hili bir zat karşı çıkıp bilmedi. Mukaddes ruh şunday bir hoşnut edip ýaşaly doğanlar. Bu haysiyetler, bu hemişe mukaddes ruhun miweleri bizlerin durmuşumuzda, ýaşaýşymyzda görünsün doğanlar. Yankı kanun yoktur bulara karşı çıkadıran diye aýtdyk. Galatyalılar 5-nji babyň biraz ýokarragyna eger okasak, o ýerde şunday diýdi. Ey doğanlarım, siz azat olmaga çağırlansınız dedi. Yöne bu azatlygyňyzy insan höweslerinizi kanagatlandyrmak üçin ulanmaň dedi. Efeslerden ýan başında aýtdyk. Bizlerin köne bir tebigatymız var ve olary çıkarıp taşlamaly bizler. Täzesi bilen beslenmelidik. Bu ýerde hem şonu aýdady. İnsan höweslerinizi, köne höweslerinizi olaryň göwnünden turmak üçin hereket etmeň dedi. Gaýtan munyň ýerine mukaddes ruhu göwnünden turmak üçin bizler hareketler etmeli bolamiz. Munyň ýerine garaňlar 13-nji aýatyň şunday diýdi. Gaýtan birege söýgü bilen hyzmat edin dedi. Söýgü merkezde bolmaly doğanlar. Çünkü tutuş mukaddes kanun yakynyny özüňi söýüşiň ýaly söýdiýän bir buyrukda jemlenendir. Yakynyny özüňi söýüşiň ýaly söý. Bu sözler bize İsa'dan hem ýatlymyz doğanlar. Yakynymyz kim diýip yakynlaryňyzy aktaryp oturmaňlar. Eger onu biljeksňizler, ýene-de ýaxşy Samariýalda tymsalyny bir geze okap çykyňlar doğanlar. Yakynymyz bugün bizleriň daş töweregimizdäki her kim. Bugün öýleriňiziň içinde ýanlaryňyzda ýaşaýdyranlar. Bugün ýyňnakda sizler bilen bilelikde bir ýyňnak gatnaşadyran. Bugün bu şäherde bizler bilen bilelikde ýaşaýdyran her bir adam bizleriň yakynymyz doğanlar. Her birine bizler ýaxşylyk etmek bilen, söýgü bilen yakynlaşmaly ve olar her birini bizler söýmelimiz doğanlar. 15-nji aýatda şunday aýdady doğanlar. Bu bir duýduruş. Äge bolun diýdi. Çünki siz bir-birinizi çeýnemegi, ýuwutmagy besetmeseňiz, bir-birinizi ýok edersiňiz diýdi. Eger söýgü bilen ýaşamasak doğanlar, onda bir-birimizi şu çeýnep ýöresek, ýuwup ýöresek, bular besetmesek, onda bir-birimizi ýok edip bolamyz. Emma Hudaýyň maksady ýok etmek emas doğanlar. Hudaýyň maksady halas etmek. Bu yer ýüzünde ýaşaýdyran her bir adamy halas etmek istedi Hudaý. Sizler hem halas etmek isleýsizlermi? Eger halas etmek islegimiz bar bolsa doğanlar, onda mukaddes ruhu gamgyn etmän ýaşaly doğanlar. Onun göwnünden turjak, onu hoşnut etjek hareketleri edeli doğanlar. Bir-birimiz söýäli. Yakynymyzy özümizdek söýäli. Sözde aýtmagan saat hawa bilemem. Praktikada bu kanday bolady diýip soraýsizlar doğanlar. Praktikada yaman kıyın. Yeri geledi meniň üçin hem kıyın doğanlar. Yakynyny söýmek diýdi. Köplenç yakynynda dibiňde duran adamy hem söýmek kıyın bolup biledi. Emma bizler üçin kıyın bolmaly emas doğanlar. Çünkü mukaddes ruh ýankaýtdyga söýgü, şatlyk, parahatlyk onun miweleri. Bugün eger bu güç ýok bolsa doğanlar, bagışlap bilmidiren bolsaňyzlar, söýüp bilmidiren bolsaňyzlar, onda mukaddes ruhtan soraňlar. Maňa görkäz, maňa aç diýip ýalwaryňlar ona. Men hakykatdan söýmek isleýdiren bolsam, dogry bir zat etmek isleýdiren bolsam, onda maňa mukaddes ruh bizlere kömek eder doğanlar. Eger onu gamgyn edip ýaşaýdyran bolsak, hawa etmez. İnsan höweslerimiziň izinden eýerediren bolsak, hawa etmez. Emma pikirimizde täzelenip, düşüncelerimizde täzelenip, aýda duran her bir sözümizde täzelenip, ede duran her bir hareketlerimizde täzelenip, Hudaýyň mukaddes ruhuna beslenip, onun bilen bilelikde ýöredýän bolsak, onda bu zatlary başaramyz doğanlar. Çünkü bu zadyň üstüne bir güçlü kanun ýok diýdi. Goý, Hudaý bugün her birleriňizi bereketlesin doğanlar ve mukaddes ruhu bilen her birleriňizi bugün hem ýene-de doldursun. Onu gamgyn edip ýaşamaly doğanlar. Bir-birimizi bagışlap, bir-birimizi
söyüp ve biri-birimizi hoşnut edip yaşaldı onlar. Çünkü bu Hudaýyň islegi, bu mukaddes ruhun bizlere öğretmek istediği zatlar doğanlar. Onun öğrededir zatlary olsa bizleri sonsuz yaşayışa eltedi. Baqy yaşayışa eltedi. Çünkü qutuluşumuzun kepilnaması o. Elimizde yeketek bir dakazatılsa, bar olacak olsa bizlerin kutulandığımıza, bizlerin azat olandığımıza, gelecekte baqiyette Hudaýyň öňünde duranda bir zatlar görkezmeli olsa, onda bu mukaddes ruhumuz. Elinizdeki yeketek dokumenti yitirmeňler doğanlar. Yeketek spravkany yitirmeňler. Onu gamgaýyn etmeňler. Onu hoşnut edip yaşaňlar. Hudaý her birlerinize pata versin ve bereketlesin. İsa'nın adı bilen soýman. Amin.